Nefs-i mutmeinne diýýäni, Ýa eýýetuhan nefsul mutmeinne, şu nefs-i mutmeinne. Muň mysaly nädür diýipdir, ulamalar mysal beripdirler. Şuň mysaly diýipdir, eýni bir balyk, kefir, ürgenç, ýaýyn, doky derýada gezip ýör. Derýada gezip bilen balyk nagadar suwuň içinde rahat. Nefs-i mutmeinne bolsa bir adam, şol adam Allanyň, Alla Resulynyň aýdany bilen uns tapygly, muhabbet tapygly, şu namaz bilen, namaz jamap bilen, zikir bilen, talawat bilen, sünnet bilen, şerigat bilen, şu Hudaý bilen pygamberiň aýdan zatlaryndan lezzet alýar. Fakat şoňa ünsüni bergili bi. Başga hiç zat bilen işi ýok. Şu balyk eýni derýanyň içinde nagadyr rahat, Şolaň içinde gezip bilen malahym, balyklar ýalak, diniň içinde rahatjak gezip bilen adamlaryň nefsi mutmeinne. Namährem gözläýin, falan edeýin, ony edeýin, muny edeýin. Nefsi de anna bir forum weswese etmeýänä-de, ýene mahfuz bolýarlar. Günä barmaýarlar şeýle bir adamlar. Bol mutmeinne. Adam ol ýokarrak derejä baranda şoňa barýar. Bu nefsi lawwama. Nefsi lawwama diýýäni günä etýär, Sogap etýär. Günä edende perişan bolýar. Molana Bezady Fekih Hafizahullah öz gürrüňlerinde bir ajyp bir zat aýdypdyr. Men diýýär, Bender Abbasa gitdim, ýa Çabahara gitdim diýýär, birden bir ýerine. Şonda gidemde diýýär, baramda diýýär, gollap oklap dururlarmyş diýýär, derýa. Osam şondan diýýär, bir kefirdir, ürgençdir bir zat düşdi diýýär, Muny çekip aldy diýýär. Osam diýýär, näme özüň görenmisiň? Urupdy da bir beýlek bakýar, bir beýlek bakýar, bir beýlek bakýar, bir beýlek bakýar. Oha men diýdim diýýär, görýäň muny diýdim diýýär. Şu diýdim diýýär, nefsil lawwama şu diýdim diýýär. Şu giň derýada Allaň şu beren nygmatlaryna razy bolmany, daşdan bir däne soguljandyr, hamyrdyr, bir zada şony tutjak bolup, muň başa düşen belany gördi, indi suwdan daşa ýoklanypdyr. Indi bir beýlek bukýar, bir beýlek bukýar. Musulmanyň ýagdaýy şu günki şeýle bolugly. Allah Taalanyň şu dininiň içinde şu iýmelisi bol, halal, içmelisi bol, halal, ýatmalysy bol, halal, nika etmesi bol, halal, gazanmalysy bol, halal, baýmasy bol, halal, gezmelisi bol, halal, Geýmesi bol halal. Şu halal nygmatlaryň içinde ol yslamdan gaýrylar gelip dar jürbal oňa beripdirler, dar köýnek oňa beripdirler, dar balyk hem şoňa meňzeş başga iki zatlar beripdirler, ekerdum beripdirler, jaz beripdirler, dutar beripdirler, gör beripdirler, dir beripdirler. Bu gaýrylardan hoş boljak bolup, şo gaňryň yzyna düşüp näme etýär? Agzyny şoňa berýär, oňam çykýar daşaryk yslamdan. Diýanatdan, Kurana sünnete görä bolmadan, o hem şol gurnup duran, gor, beýläk gurnýar, beýläk gurnýar, beýläk gurnýar. O şu nefs-i lawwama şi. Şu derýadan çykanda, derýaý yslamdan çykanda başyňa gelýän bela şu perişanylar gelýär. Tamamy betbagtylygyň aňyrsy nire? Biz diýýär, salam bolmaly, o bolsa beýle bolmaly, bu bolsa şeýle bolar, o gelse gawy bolar, bu gelse gawy bolar. Bularyň hemmesi gürrüň musulman dogan. Pygamberimiz aýdypdyr, her zamandan her zamandan beterräk boljak diýipdir. Her zaman, her zamandan beterräk boljak diýipdir. Osam şu taýdan tazamanyky bir zat dogrulanmasa, hiç zat dogrulanmaýar. O da näme? Şu derýaýy yslamyň içinde biz rahat ýaşap başarýar. Kurana görä, sünnete görä bolsaň rahat ýaşaýar. Allah Taala aýdypdyr Kuranda. Wa men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten zanka. Her kim meni Allah'ın şerigatyndan ýüz öwürse, hetmi zindigi daryň direň bolar diýipdir. Şu perişany haýky biziň zendigilimizde bar, biz Kurana görä, sünnete görä ýaşamaýanlygymyzdan hetmin günä etmek däl ha. Hetmin günä etmek däl. Sen bäri baş zendiginde meşweräň bolmasa, istiharaň bolmasa, sen bidun meşwere istihara izdiwaç etýärsiň bila nisbet. Osam sen başyňa bar ahim bir bela sataşýar da. O hem murtduň maňlaýyňa. Hudaýyň ýazan naşy diýip. Hudaýyň takdiri to, dersaýy tedbiri to. Sen tedbiriň galatda. Oň şu taýda musulman dogan biz zendigimizde şu özümizi Kur'ana sünnete mutabyk etsek Allah tebarek ve teala şu dinimize pakiz zendigi berjek musulman. On men şoň gödedim diye heýwan beýlek kuntu beýlek kuntu. On mun niye ejaza ben ýaňkyny alym maňa bersin dedim diye. On barlyk ýaňky kefir aldym diye ya ürgenji la şu düşen zady aldym diye gorundan tutdum diye. O hem kellesini niye suwa sokdum diye bir däne. Bärde üç ton suw bar diye kelleni şoňa sokdum diye. Bir ehsas rahat etiji diye. Ýöne goru başa bir geldi dam bak bilýän. Tebak diýip musulmançylyga biz kellämiz sokuly. Emma gorumyz başga ýerde. Ve ýerden perman berýän başga biri, Odam şondan çem aramayşy bagy biziň zendigimizde ýok. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren erkekler zenanalar udhulu fis-silmi kaffe din islama kamil girdi Hudaý. Şirje urdaşyň içine. Hemme zadyň şo bolsun. Iýeriň şoňa görä, içeriň şoňa görä, ýataryň şoňa görä, gözleýäniň şoňa görä, awadanlygyň şoňa görä, toýuň şoňa görä, ýasyň şoňa görä. Biz kellämiz sokupdyr din yslama, guruňymyz başga biriniň elinde. Ýasymyzda halky razy etjek. Toýumyzda halky razy etjek. Awadanlygymyzda halky razy etjek. Biriniň öýüne bir zat etmese halky razy etjek. Öý salmada halky razy etjek. Namza diýde halky razy etjek. Guruň başga biriniň elinde, om nirden hoşluk gelmeli? Nirden hoşluk gelmeli? Kellämiz şoňa sokup dur, musulman şirje bolmaşy yslamyň içinde. Nefsil lawwamaşy, kellämiziň içinde zol hem perişany gelýär. Tazamany kişi derýa girmeseň, derýa yslama girmeseň, şoňa çümmeseň musulman dogan arameş şondan üçin zindigilerde ýok. O bir näme? Nefsil mutmainne boldy. Nefse lawwama, nefse ammara. Ola küle ölüň hesabynda. Ha höwesiniň ýüzünde. Ulaike kel O Hudaý ol heýwan ýalak diýipdir. Namaz ýok, namaz jemaat ýok, hiç zat ýok. Allah söze heýwan ýalak, belhum adal, heýwandan teleke şöyle diýipdir. O näme diýip? Heýwan eýesini tanýar-da. Heýwan eýesi biýah diýende gelýär. Emma muny gelip getirip bolman bu. Ve hyýal etýär biz imtihan diýenleri sahabalardan çyn mukam. Bize de biz imtihan bolup dursa, biz şu imtihan bolup ýatyrys. Her name her meke öňünden gelýär imtihan. Entejik mamla alladyn gitdi. 5 million gelýär. Imtihan naş. Oglan şoň bilen sen edalet bilen raftar etmeli. Imtihan naş. Oglan şoň gaharyň getirdin, ejeň bajyň dogan diýip sewmesizlik. Ki pygamber munafygyň alamaty diýipdir, imtihan naş. Sen bir hak kep aýdylyp dur saňa, şuňa hak diýmeklik imtihan şu musulman dogan. Oň şu taýdan şuny ýatdan çykarmalylar. Biz imtihanda gelip.